ilmin bir insanyň diýetçiliginde ýa hayatynda ýa bir jamiada närekam ähmiýet berdişi bar? Allah Celle Şanuhu'nun iradesi ve adeti şöyle ki insanlar yeryüzünde zindelik edecek olsa hamaka bir insani tabiatta zindelik etmekine bir usulü bir mesirde kar var. Zerur. İnsan insani tabiatta zindelik edecek olsa yani başka mahlukattan imtiyaz tapacak olsa şu ilim olmalı. İlim diýilýänlärse asli insanın mesirini, ýörejek ýolunu, zindeligini, kawmy-hyş we akarab we millet we hemsaýa bular bilen nätawra edip etjek zindeligini kamilin ilim beýan edip berýär. Şol lihazdan ilim dünýäi beşeriýetde, hususan islami kişilerlerde şu ilmin özü hususan hem dini ilimler yegane bir usul, bir kanuny ki insany rahat ýaşamaklikda, ýagşy zindelik etmeklikde, hemme mahluk bilen ýagşy münasabat etmeklikde muhimterin bir usul ana şu ilim.